بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. Başımızın tacı olan ustadla, yüzü nurli, dili doğali, hacı dedeli, yüreği nuru iman bile coşayan yigit dostlarım, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin taat ve ibadetlerinizi Allah'ın dergahına kaldıryan kollarınızı, açyan ellerinizi, din dünyanızı çiğn etyen hayır dualarınızı Allah barinizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala can sağlığı, emniyeti, yurt parahatçılığı, nığmet bolçuluğu başımızdan ayırmasın. Huday Tebarek ve Teala her gaysinizde yakinden gelip durseniz, barinizden razı olup adımlarınızı ahir zamanına dinin yoluna adılan hicret adımlardan saysın inşallah. Aytiyan iştiyallerden Huday Teala kabul edip aytiyan iştiyallere emel tevfiqin berip eçerleri bilen bile dünya ahir saadetten ayırmasın beyk Allah. Geçen celesede deslapkı İslam dinine evvelki bolon jeng Bedir jengine karşıyın Resulullah Aleyhisselam'ın fermandehisi bilen 313 nefer Müslümanla 70 tane düyeleri vatdi, 2 tane at bilen Müslümanla Medine'den yola çıkıptı. O tadanna Emr ibn Hişam Ebu Cehl'in fermandehisi bilen Qureyş'e kömekleşen, arkalaşan kafirla 1000 nefer olup 2 tane atlı volakadan olup Mekke'den çıkıptılar. Yolla bariyakale her 3 nefere bir tane düye yetip Hazreti Ali aytiya Resulullah Aleyhisselam bilen Hazreti Ali, Hazreti Ebu Lubabe Resulullah Aleyhisselam bir düyege gedekleşik minik diyemiştikli. Ve her hal Resulullah Aleyhisselam'ın tevazu varada dersler alıptık. Emma inni şol Medine'den çıkıp Müslümanla 313 nefer volakadani Bedir diyen yurda yetiptirle. Yani jengin boljak yerine Bedir diyen bir mentegan adi. Mekke bilen Medine arasında. Müslümanlar şol Bedir diyen yurda yetellerine Hazreti Ali aytiya radıyallahu anh وَلَقَدْ رَأَيْتَنَا وَمَا فِينَا إِلَّا نَائِمٌ إِلَّا رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ تَحْتَ شَجَرَةٍ يُصَلِّي وَيَبْكِي حَتَّى أَصْبَحَ. Hazreti Ali aytiya biz Bedir diyen mentegaga yurda yettik. Her bir nefer görsen uqlap yatık qaldı diye. Yani yada olan sonla Huday Teala da bir sekinet beripdir. Yoksam erti jeng meydanı varmalı, eurlik geljeng malimde bir qiyin yağdayla Hazreti Ali aytiya tamamı sahabala 313 nefer olsa her gaysin görsen uqlap yatitdilar. Meger Resulullah Aleyhissalatu vesselam bir bağın etegine te dangat yense namaz okuyakadan dua edip ağlak geçirdi ya Resulullah Aleyhisselam. Hemmemiz yatitdik, adam görsen, sahaban görsen hemmesi yatitti. Emma Resulullah aleyhi afdalus salati vesselam te dangat yense bir bağın etegine namaz okuyup ağlap dua edip dangatırdı. Yatmanı dangatırdı. Dangatandan sonra Resulullah Aleyhissalatu vesselam Müslümanlığın sefini belli edip başladı. Yani bir taktike salıp bir nizama girdirakadani jeng şuru olacak, bir hatları belli edakadan sefler muayyen edip Müslümanları sefkeşi ettirdi. Şol sefin arasında Resulullah Aleyhisselam arkalarını öz Müslümanlığın arkaları güne karşın mulakadani
Aňyrdan düşmanlaryň Goreýşiýiň ewlerine günüň düşýän ýeri boldy. Ýani günüň eşeesi, günüň nuri ol kafirlaryň geljek ýerlerine gözlerine mızahym bolup durýan ýerde Rasulullah aleyhisselam az bolmaklar bilen arkalaryn güne berakadany ewdäki Goreýşiýiň düşmanlaryň ýüzleri gün taraf etip goýdy Rasulullah aleyhisselam. Şol arada sefler dogurlap duran wagtynda mübarek eline Rasulullah aleyhisselam'ın bir däne ok bamışdyk. Tir, ok. Şol ok bilen Rasulullah aleyhisselam sefler dogurlap duran wagtynda fara'a rajulan ismuhu Sawad ibn Ghaziyyah. Hazreti Sawad diýen bir sahabany Rasulullah aleyhisselam görüpdir, sefden bir azajyk ewe çykyp durmuşdyk. Rasulullah aleyhisselam elinäki mübarek okbada şu tir bilen Sawad'a garşyn barakadany elinäki ok bilen Hazreti Sawad'ın garnyna Rasulullah aleyhisselam şu ok bilen dürtüpdir. İstawi ya Sawad, ey Sawad, sefe gir, diň bol, musawi dur diýakadany Rasulullah aleyhisselam elinäki mübarek ok bilen Hazreti Sawad'ın garnyna dürtüpdir. Sawad aýdypdyr: Ya Resulallah, awja'tani wa qad ba'athaka Allahu bil haqqi wal adl. Ya Resulallah, Hudaý Taala seni hak peýgamber edip berdi. Seni adl we idalet bilen berdi. Sen bu ok bilen men içime wurakadan, men garnyma wurakadan meni ınjytdyň, men agyrtdyň ya Resulallah diýipdir. Hemme sahabalar bir çaşypdyrlar da, hey bir näme diýe, bir näbi edebi edip Rasulullah aleyhisselam'ı şeýtdirakadan aýdypdy. Seni Hudaý Taala hak peýgamber edip berdi. Sen edalet bilen gelliň. Sen men içime ok bilen dür takadany, men içimi, men garnymy agyrtdyň ya Rasulullah diýipdir. Hudaý seni hak we edalet bilen berdi. Men hakymy aljak diýipdir. Rasulullah aleyhissalatu vesselam fekeşefe Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem an batnihi. Rasulullah aleyhisselam hakyň aljak bolsaň diýipdir, mübarek garnyny açakadan geley Sawad diýipdir. Hakyň aljak bolsaň geley Sawad diýakadan Rasulullah aleyhisselam mübarek garnyny açypdyr. Wa qala istaqit, gel qisas et, gel hakyň aley Sawad diýakadan Rasulullah aleyhisselam mübarek garnyny açypdyr. Sahabalar her gaýsy bir ey Sawad, sen näme etýäň? Ey Sawad, betýän işiň näme? Akıllan çaşak bolýarlar bolmaly. Rasulullah aleyhisselam'ın mübarek içine indi ok bilen vurjak, men qisas etjek diýipdi. Rasulullah aleyhisselam de gel men edalet hakyň allyakadan Rasulullah aleyhisselam ewine durupdyr. Hemme sahabalar aňalyp duran wagtynda fa'tanaqahu faqabbala batnahu. Hazreti Sawad Rasulullah aleyhisselam gujoklakadany elinäki okulyň akadany gujoklap Rasulullah aleyhisselam mübarek garnyndan oguşamana durupdyr. Rasulullah aleyhisselam gujoklap oguşamana durupdyr. Rasulullah aleyhisselam aýtdyr: "Ma hamalaka ala hada ya Sawad?" Ey Sawad, näme etdiň bolly, näme densirin min etdiň diýipdir. Hazreti Sawad aýdypdyr: "Ya Rasulullah, hadara ma tara." Görüp duran zadyň öwümizde ya Rasulullah diýipdir. 300 nefer walakadan 1000 neferin garşysynda durjak bolupdys ya Rasulullah diýipdir. Fa aradtu an yakuna akhirul ahdi bika ay yamassa jaldi jaldek. Ya Rasulullah, gitmek bada şayet dönmek bolmasın diýipdir. Şayet inni sen mübarek jamalyň görmek bolmasın diýipdir. Şayet inni sen mübarek elleňden tutmak maňa nesip etmesin ya Rasulullah diýipdir. Ahyrky merhelemde jeňe girjek bolupdys, birden ewrilmermika diýip gorkdum. Isledim men mübarek ahyrky innamym sen mübarek innamyňa degip sen mübarek innamyň oda haram bolşýaly Allah şoň hormatyna meňde innamymy, meňde jesedim otdan haram etsin diýip seni bir gujoklaýyn diýip şeýtdim ya Rasulullah diýipdir. Gitmek ba şayet ne urilmek nesip bolmasın. Şayet şahadet derejeye yetdim, inni sen görüp başarmadım. Ahirin gedek bolsa da men innamym sen mübarek innamyňa degsin. Şoň hormatyna Allah men otdan saklasyn niýakadan etdim ya Rasulullah diýipdir. Feda'a lehu Rasulullah bi hayr sallallahu aleyhi ve sellem. Rasulullah aleyhisselam şu taada jin başlamaka Hazreti Sawad'a hayr doga etipdir. Edeni işi sebepli hayr doga etýär Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem.
Inni jeng başlamalı bolýa. Yine Hazreti Ali radıyallahu anh aýtýar: "İnna ja'alna li Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem arişan." Biz jengden önce Resulullah aleyhisselame bir beýikräkde bir ariş türkmenläp teler diýilýär. Bir teler bejerdik Resulullah aleyhisselame. Resulullah aleyhisselame aýtdyk, sen şo defede, şol telerde bolýar Resulullah. Ohum sahabaly özümüz gurrun etdik. Bizim aramızda şo telerde Resulullah aleyhisselam'ın yanına volaqadany, Peygamberimizden muhafazat etmäne, Resulullah aleyhisselam'ın yanına durmana kafirle gelmerýäli kim durjak diýdik. Hiç bir sahabaly bu agyr mesuliyeti boyun alyp başarmady. Şon hemme musulmanlar bir ulukon gyn wezifede Resulullah aleyhisselam'ın yanına durmaly. Müşrikler de Resulullah aleyhisselame baranna karşılarına durmaly. Resulullah aleyhisselam'dan eyyem defa edecek. Fe vallahi ma dana minhu ahadun illa Ebu Bekir. Hazreti Ali aýtýar, hiç bir adam Resulullah aleyhisselame men boyun alýany başarmady şo telerde Resulullah aleyhisselam saklamana. Ebu Bekir Siddiq kılıcınçı karakadani Resulullah aleyhisselam'ın başı ucunda men duryan niyakadani Hazreti Ebu Bekir Siddiq bardy. Men görýärdim diye Hazreti Ali her bir müşrik şol telere karşyn baryan bolsa karşısında eýämskine başına Hazreti Ebu Bekir Siddiq kılıcı bilen iýnýetdi bir nefer Resulullah aleyhisselam'ın ýanyna Bedir jengini eltmedi diye. Fehâzâ eşce'un nas. Ey adamla bilin diýipdir. Her bir adam dayaw batır bolsa, adamlaň batyrragy, dayawragy, bükerägi Ebu Bekir Siddiqdir hadiýakydan Hazreti Ali aýdypdyr da. Hiç bir adamyň başarmadyklaryny, şol şojaati, şol batyrlygy Ebu Bekir Siddiq boyun aldy diýakydan Hazreti Ali radıyallahu anh aýtýar. Bir batyrlyk, dayawlyk barada ýaş ýigit dostlar. Adam bir batır bolmaly ýerle bolýar. Harama barmaly bolanda bir batır bolmaly ýerleň bolýar. Daýawdurmaly ýerleň bolýar. Ey Resulullah aleyhisselam'dan başı ucunda durup men difa ederim diýen. Şu harama barmaly ýerde ey Hudaý söýmeýär. Resulullah aleyhisselam'ın söýmejek zady şonu batır dursaň şo bir daýawlykda. Şu zamanada bir daýawdurmak, batyrlyk, şojaat haramın muqabiline şondan saklanyp durmakdyr ýaş ýigit dostlar. Ýani özüň kökezmeli ýerde kökezmeli. Ol berde hayhu ýa biz haramdan gaçar ýa daýaw sürýmaklyk diýe ýaş ýigit dostlar özüň bir kökezmeli ýerde sabit etmeli ýerde sabit etmeli. Hazreti Ebu Bekir Siddiq özüni sabit etipdir da. Hemişeki Resulullah aleyhisselam'ın ýanyna özüni sabit edipdir. Hazreti Ali ýal daýaw adamla ey adamlaň batyr daýaw kim diýende Hazreti Ali'ge sen özüň diýipdirler. Hazreti Ali aýtdyr men daýaw diýipdir. Ewimden biri bolsa hakym da alman göwermeýärdim diýipdir. Emma Ebu Bekir Siddiq şo Bedir jenginde Resulullah aleyhisselam'ın başı ucunda durup bir däne müşrikler getirmedi. Eýýän başyna iýnýetdi kılıjy bilen Ebu Bekir Siddiq menden daýawrak diýipdir Hazreti Ali. Yani özüni sabit edipdir da. Hazreti Sadi aleyhirrahme bir hikaýany getirýär da. Ýyllaň birinde diýe Hazreti Sadi men bir sefere çykdym. Bir sefere çykamda barjak mesirimiz, ýolumuz beter bir basmaçyla watdy, düşmanla watdy. Hay malyň alýärle watdy. Bir ýolumuz beharal emniyeti ýokdy. Biziň aramyzda hem sefer bolanlaň biri Javani Bedraqi hemrah menşut bir ýaş oglalaň biri biz bilen hem sefer boldy diýe Hazreti Sadi. Ki 10 mert tawana bud. Bir özü 10 adamy tawana gadir başarjak bir heykelli, zorly, güýçli 10 adamy özü herif boljak biri biz bilen hem sefer boldy. Emma Hazreti Sadi aýtdy, bir ýöne heykel barmyşdyk. Hiç bir nazo nimetin içinde ulalypdyr. Hiç bir sahty görmänler, kynçylyk görmänler. Yolla basmasylaň basýany görmänler, agyr ýagdaýla başyndan geçmänler. Ýöne özü hay öý arada, o arada özü bir güýçli bolup ýörenna. Emma bu batyrlygyny kökezmeli ýeri ol basmasyla gelen wagtynda kökezmeli. Hazreti Sadiň özü kan bir sahtyleri görenna, hatda kul bolup, esir bolup da satylnypdyr da bir wagt Hazreti Sadi. Ahmany bir adamlaň biri kullukdan alakadan öz gyýydyny jüfläpdir Hazreti Sadi'ge. Ol
Mınqidi yani Hazreti Sa'din zinanası iki keplesi Hazreti Sa'diga "Sen qul etdingmi? Men atam sen alaqadan azad etmedim. Sen de gezip bilen qul etdin" diýen bolmaly. Bir de Hazreti Sa'diga agyr gelýän bolmaly. Yeni bir dava bolsa, bir gurrun bolsa aralarında "Sen de gezip bilen qul etdingmi? Sen de men dädem al azad etmedim" diýen. Birun Hazreti Sa'dik şun aydanna agyr gelipdir Hazreti Sa'diga. "Ay ataň diýipdir, meni bir qullukdan çykdy diýipdir, bir esaretden meni azad etdi, emma sen eline esir etip goýdy diýipdir. Men hiç bir farky etmedim" diýip men jogabyny aýtýarda. Bir qullukdan çykardy, emma saňa qul etip goýdy, saňa esir etip goýdy. Behar Hazreti Sa'di esirde bolup çykypdyr, kän bir tejrübe diýdi. Emma ýanky aramyzdaky ba ýaş oglan bizre zatlar görmändir diýdi Hazreti Sa'di. Onda da yolla baryan wagtymyzda ýanky heykeline guwan akydany öýde bir goşgulary goşýar, bir kepliye agzyn doldyra akydany. Pil ku ta ketf-i bazuye gordan binet, şir ku ta kef-i serpenceyi merdan binet. Hani filla yok mu? Bir zoru görsün. Hani bir arslan şirda yok mu? Bir zorlu penceleri görsün. Neyakadan harlap, gürlap barıya. Hay Hazreti Sa'di aytýar, bir hyýalymyz da rahat bolu, aramyzda bizre daýaw adamma diýip barıya etdik. Birden bir sahraň ýerinden bir iki däne bir heykelli hindi adamla çykdy. Hey bir murtlary, bir ýüz gözlerde bir iýmenji heykelli bir hindi adamla çykdy. Bular gören wagtymyzda bular biziň belli malymyzy aljaklar, öwmüzi, ýolumyzy başjaklar. Hazreti Sa'di aýtdym diýe ýanky ýanymdaky harlap duran, gürläp duran, hani fil ýokmy, arslan ýokmy güýzi gördün diýip duran aýtdym. Biyar ançedari zemerdi yozur ke düşmen be paýy hud amet begur. Hey dost diýdim diýe, näme mertliň bolsa, näme huneriň bolsa, şu mahal getir ara dök, düşman öz aýagy bilen öz gabryna görne geldi diýdim diýe-de. No zorlugyna gowanyp duran adam şeý diýakdan hiçbir ses çykanak iýdim bir gözledim diye ýanky elinäki duran zatly kılıçlary, kemallary batdy, sandyrap duruşuna elinden ýankyla gaçdy diye. Hazreti Sa'di ol zorlugyna gowanyp duran adamyň elinäki sandyrakydan eline kılıçy we kemany we bula gaçdy, soňra özü gaçmany durdy diye. Özü gaçmany durdy. Hazreti Sa'di aýtdy, "Çare juz'an ne diýdem ki rehtu silah jamihara raha kerdem." Hazreti Sa'di aýtdy, "Çärem ýok, menem muňa daýanyp tutdum. Bu gaçmany duranda meni zatlamyň akadan, meni ardyndan gaçmany durdum. Sagaman özüm bir saklap çykdym" diýdi. Diýjek bolýanymyz dersi şi, şojaat bärdi gürlemeklik de, bärdi keplemeklik de, bärdi laf urup agzyň doldurmaklyk de. Haram öwüňden gelenni saklansaň şol adam batyr adam. Özüň kökezmeli, meýdan geleni özüň kökezmeli, ýaş musulman dogully. Ol 20 ýyl mundan önce, 30 ýyl mundan önce baryp gurbetde işläp ýören wagtyňda hay inşallah men bir ilim golumda asylsa şu bir zatlar ederin. O wagtda özüň bir biriniň elini işläp ýöň, özüň hiç zat başarmaýan. Hay bir ilim güýjümde bir bolsa, bir tawany malimda bolsa falan işler ederin niýetdiň. Inne üstünden 20 ýyl geçdi, 30 ýyl geçdi. Inne sen elinde näçe neferli işläpdi. Şol diýen wagtlaň inni aýtýan zatlaň inni kökezmeli. Dindan sirim artmaly bolsa, dindan sirim hyzmat etmeli bolsa, garyp gasarlar gollamaly bolsa, işte ýewde Ramazan aýy we Araz aýy we hemmeňiziň habaryňyzda müşkil iqtisadi kän gol ýokola we aýsyn tawanyňda we döwrüňde bilmän sirim alla, zorluk, batyrlyk, daýawlyk şotada sen özüň kökezmeli. O 20 ýyl mundan önce wagt malym bolsa ederin, wagt falan iş etip başarsam ederin. Hay işlem davr ýeňilişdi, mescitten galmaryn, işleň de ýeňilişdi, emma sen mescitte görünýärmi? Sen elin güýjüň de artdy, tawany malyň da artdy, şol etjek diýen zatlaňy şumal etmeleri, ey ýaş ýigit musulman dogully. Behar hal Hazreti Ali aýtýar radiyallahu anh, adamlaryň içinde daýawy Hazreti Ebu Bekr Siddik gördüm diye. Emma İmam Müslim'in rivayetinde jin başlamaly boldy. Kafirler bir tarapda 1000 nefer bol, musulmanlar bir tarapda 13 nefer bol. İmam Müslim'in rivayetinde Hazreti Ömer radıyallahu anh aýtýar, Bedir gün bolly. Rasulullah aleyhissalatu vesselam şol telere çykyp sahabalaryny gözledi. Sahabalary 313 nefer sanly sahaba batdy. Müşrikler de gözledi sefin o tarafyna, olada 1000 nefer bolup durlar. Bilen 3 beraber tagriben bolup durlar.
Resulullah aleyhissalatu vesselam şonda musulmanlar da gözläp, müşrikler de gözläp, şu rivayeti İmam Müslim'in rivayetinde Hazreti Ömer aýtdy, gözü bilen gören zadyny nakl edipdi da. Resulullah aleyhissalam musulmanlaryň tanynyň azlygyny gören wagtynda Qibla garşin yüzlena kadani medde yedeyhi ikilin Resulullah aleyhissalam aça kadani mübarek yerşinne redası vatdi, mübarek parçası vatdi. Şondan Resulullah aleyhissalam doğa etmene durdu. Allahümme enciz lima va'attani. Hudaya bir, Hudaya bitir, Hudaya vefa et. Mana beren wa'daňy. Hudaya iman üstem çykýa diýdin, şun kun köked Hudaya. Musulmanlaryň sany az boldy, mana beren wa'daňy şun bitir Hudaya diýip Resulullah aleyhissalam ilin aldyryp doğa etmene durdy. Resulullah aleyhissalam dogasyny aýtdy: Allahümme in tuhlik hadihi'l isabete min ehli'l islam la tu'bad fil ard. Hudaya şu goş musulmanlar 300 nefer bolup durlar. Sen ýolunda çykdylar, sen adyň galdyraýyn diýip çykdylar. Hudaya eger şu goş musulmanlar helak bolsalar, onu yerin yüzünde sen ibadet edilmersin Hudaya. Şulara özüň arka bol, Hudaya sen şular özüň golla diýakydan Resulullah aleyhissalam bu gadri doga etmene durdy, bu gadri yalvarmana durdy. Mübarek yerşindäki parçasy kaçdy. Şondan Ebu Bekir Siddiq ardından barakadan mübarek parçasyny alıp Resulullah aleyhissalamyň yerşine oklap arkasından gucaklap, ya Resulullah bollu Allah wa'desini bitirir, ya Resulullah bollu Hudaý wa'desini bitirir diýakydany Hazreti Ebu Bekir Siddiq arkasından gucaklap, ya Resulullah bollu Hudaý wa'desini bitirirsen bu ihlasyň bilen dogaň bilen diýakydany Hazreti Ebu Bekir Siddiq mübarek yerşine redasyny oklap Resulullah aleyhissalamy bollu ya Resulullah diýip ardından mar gucaklatdy Hazreti Ömer radıyallahu anh. Bir doga barada gurun edamasını alıp gideriz. Resulullah aleyhissalamın ihlasyny gözleyen yaş yigit dostlar. Resulullah aleyhissalam bir mübarek sözünü aýtdy: "İnnallaha hayyyun kerim." Hudaý Taala beter hayaly, beter keremli Hudaý diýipdir Resulullah aleyhissalam. Yastahyi iza rafa'a ar-rajulu ilayhi yadayhi ay yaruddahuma sifran khaibatayn rawahu Tirmizi rahimahullah. Hudaý Taala bu gadri hayatı ve Allah utanýa diýipdir. Bir adam, bir musulman adam iki elin açakydan Hudaýa şeýtirip yalvarsın, şu iki elini, şol yalvarylýan eller, açylýan elleri Hudaý Taala sifredakydany, hitedakydany, maksadyn bermäni ýyzyna gaýtarmakla Hudaý Taala utanýa diýipdir. Yani Hudaýa şeýle elle açyldymy? Hudaý Taala boş göwermäni şu eller utanýa diýipdir siziň ýaňyz. Doğa etsen, doğan rathoru yok, yaş yigit dostlar. Hazreti Musa aýdypdyr da, Hudaý Taala bindi elin açakydan Allah'a yalvarmaklygyn Hudaý Taala gowwur ýa. Hazreti Musa aýdypdyr, Hudaýa men kän doğa etýän diýipdir. Käde wagtda utanýan Hudaýa her zady dilep doğa etdiň diýipdir. Görün musulmanna bolmaly ýagdaýa gymyllasaň doga etmeli. Dogaň nakşy bizde näme? Hemişe gözleşýäs jymga ulle gelsinmi? Ay jymga geçse gadyr gijele gelsinmi? Arada ay dursuna aradan güller tek geçip barýar da. Ay gadyr gije geler, gadyr gije bir doga eder. Biz dogaň haslapdyr belli güne. Resulullah aleyhissalamyň mübarek siretini gözlesek, ey ýaş ýigit dostlar, erti bilen turýan mübarek gözüni açýa, doga etýärmişdik Resulullah aleyhissalam. Elhamdülillahi'llezî ahyana ba'dama amatana ve ileyhin nusur. Gözüni açdy, doga etýärmişdik Resulullah aleyhissalam. Yürüydi, doga etýärmişdik. Mescidin gapsyny açdy, doga etýärmişdik. Daşaryk çykdy, doga etýär, otursa doga etýär, estağfirullah bilen. Yani Resulullah aleyhissalam her gymyllasa dogasy barmışdyk da. Biz nagat Hudaýa ýalbarýas. Ay käde bir däne doga etýäs, onymyzda dogamyz kabul bolmady diýip madam hey ýaş oglanlar barda doga etýäs, dogamyz da bitenak, dogamyz da Hudaý Taala kabul edenak. Hazreti Musa aýdypdyr, Hudaýa men kän doga etýän, utanýan diýipdir. Hudaý Taala aýtdyr, ey Musa, men bendem nagat doga etse, nagat meni Hudaýa yalvarsa men begenýän diýipdir, gowwarýan diýipdir Hudaý Taala. Ey Musa çekinme, aýyň etegindäki çöpü da menden dile, 7 kat asmandaki cennet-i a'lanı menden dile diýipdir. Yani gymyllasan gişçik zat bolsun, bir hagir zat diýen, aýyň etegindäki çöpüň näme erzişi bar?
Şonu menden dile Hudaý Taala bendesi Hudaýa yüzlense şonu gowurýanypdyr Hudaý Taala. Aýaňa tegindäki çöp de bolsa 7 gat asmandaky cennet alanyny menden dilese bendem begenýänipdir. Emma dogada bir edepli gerek. Ýaş ýigit dostlar. Yani bir Hudaýa doga etýän, ay dogam da kabul bolanak. Hey bir ýaş oglanlaň birken, bizre özüňiz eşitýändirsiňiz, görýändirsiňiz. Ay men kelas tefsirlerden de sawyydym, namazdan da sawyydym. Ay men hemme zatdan sawygyly. Näme dip? Hudaýa kän doga etdim, dogalam da Hudaý Taala kabul edenak. Ay şondan bäri men hemme zatdan sawyp ýön. Nauzu billah. Edep beter muhim zatda. Hey bir edep beter muhim zatda. Kadimde bir makama derece yetýämişdi. Hemmesi dinimiziň tabşyrýan zatlarynyň hemmesi öz edepdir ha. Hudaý Taala barada edep raýat et. Men doga etdim Hudaý Taala meger algymyz barmy? Hudaý Taala berse lütfi, bermese hikmeti däme? Hazreti Mevlana aýtýar: "Bes duaha kan ziyan estu helak, vezkerem nemişene ve yazdane pak." Hey sen bir zatlar özüň gowmy kädip dileýän. Bir dogaly wa sana ziyan, seni helak etýär. Hudaý Taala sana lütf etýär, şon bermeýär. Eger şon taňa Hudaý Taala berse, sen din dünýäň dargatjak da, sen özüň ewiňde bir gül mükädiýäň da, şol beriljek da sana bir gül mükädiýäň. Emma Hudaý Taala sana bermeýär, ewiňde bir deste gül goýýar Hudaý Taala. Sen bir güle allanma, Hudaý Taala bir deste gül goýýar sana. Bes duaha kan ziyan estu helak, vezkerem nemişene ve yazdane pak. O sen ol Hudaý Taala bermeýär hikmeti we ýaş ýigit bolsam. Hemde edep beter muhim zatdyr ha. Bir wagtda bir olakon bir ewliýalaryň birine 30 ýyllap biri ýanyna muritlik etip gelýärdi. Hay 30 ýyldan soňra men sen ýanyňdan gitjek diýipdir da. Näme diýip? 30 ýyllap sana men hyzmat edip geldim, sen ýanyňda geldim. Ay senden bir edafa zat görmedim diýipdir. Men sen ýanyňdan gitjek diýipdir. Görüň edep beter muhim zatda. Bolya gitmäkäň diýipdir ýöne men bir zat aýdyň şonu bir et, ondan soňra gitsen gidaga. Ha bolya näme deýin? Onda şi sual lepde bir gawa suw goýup beripdir. Şi ýollan işdi bir däne zimmi ýaşaýar, bir kafirler da musulman ýurtlarda ýaşaýar, zimmi diýilýär. İşdi şi kuçeden, şi hyýabandan bir Hudaýa imany ýok bir kafirin biri geçip gider diýipdir. Şi suwa barmaň batraqadany şoň defesinde sepden göber diýipdir. Fakat şime bolýa? Yanka adam su alaqadany durupdyr, ol diýen kafir bir geçip barýar. Ol piriniň beren suwun alaqadany barmaň batraqadan şoň defesine sepipdir da. Barýan adam birden eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diýip musulman bolupdyr da. Hey musulman bolupdyr. Yankyň o täçjüp edip piriniň ýanyna gelipdir. Näme gördüň diýipdir. Onda barýan adama suw sefemde derhal şu taada musulman bolly imana gert diýipdir. O pir aýdypdyr. Gördüňmi diýipdir. Biziň kerametimiz şi, emma sen ýüreňde 30 ýyl gezseň de ihlasың ýokdy diýipdir. 30 ýyllap gezseň de ihlasың ýokdy, şondan seni hiçdat bizden tapmadyň diýipdir. Hiçdady yetmedigiň şo diýipdir. Bir ustadyna, bir pirine ihlasy bolmanyna, maksadyna yetmeýän bolsa adam, sen Hudaýa ihlas bilen ýalvarmasaň, alem jahanyň eýesi bolan Allah'a edep goýmasaň adam nämek yetmeli? Hudaý barada men doga etýän dogalam da kabul bolmaýar. Ey şu doga etmäň öz olakon bir nygmat ha. Dogaň öz bir rızk ha, ýaş ýigit dostlar. Arif adamlar aýtýarmyşdyklar. Ilahi ger nahahi dat nedadi bedat. Hudaýa sen maňa berjekkä bolsatyň dileýän zatlamy, onna sen maňa nedadi bedat. Hudaýa men dadyma ýetişdiýmeklik maňa bermerdiň. Şimen illim galýa, men sana Hudaýa men dadyma ýetişdiýmek nesip etýän, sen aňyrda maňa berjek bolansaň şu il galman nesip etýän sen diýmişdikler. Hey doga nesip etmeýär ha, doga rızk ha. Doga nesip etýän bolsa, indi men ijabet bolly, bolmady, dogaň ijabet bolmasa dünýede kıyamatda bir adamyň öňüne sogapda gelinjek. Bula näme? Ol dünýede falan ýaşynda sen doga edipdiň, dünýede berilmedi. Kıyamata çellim sen defterine sogap bolup tutdy. Ol adam aýtjak: "Ey Hudaýa, dünýede hemme dogalym kaşki ret bolan bolsatdy. Bizire sogap kıyamatda öňde boljak bolsa" diýjek.
Doga etsen şu nesip etse dünyada beriler. Dünyada berilmesi hikmeti vardır, kıyamatta sogabımızdır. Emma şon batıl etmeyliğin. Resulullah aleyhisselam aytiye, dogaňyz kabul ediler dipdir. Madami ki sizin biriniz aytmasa da'awtu felem yustajabli. Ay mena doga ettim, dogam kabulla bolmaya diýdin, şo dogaň hem dünýe hem ahiret sogabyndan mahrum galýar şo. Ay doga ettim, dogam da kabul bolmady diýsen, ol kıyamatdaky sogapdan dünýede berilmeklikden mahrum galýar adam. Doga giç bolur, emma hiç wagtda ol yanmar ýaş ýigit dostlar. Hazreti Musa doga edipdir Firavun helak etdi. Ay adam pakışı doga etýärse ilimiz kaldırdık, yüzümüze çekmekak dogamız kabul bolsun diýärse. Hazreti Musa Hudaýa Firavun helak bolsun diýip doga etdi Hazreti Musa. 40 ýyl soňram dogasy kabul bolupdyr. 40 ýyl soňram dogasy kabul bolupdyr. Biz näme Hazreti Musa çellim biz. Şu doga etdik, yüzümüze çekmekak şon kabul bolmaklygyny isleýär. Ey ýaş ýigit dostlar. Ve her hal doga etmek vazifemizdir. Şu doga nesip etse Hudaý Taala şonu kabul etjekdir. Bir wagtda Hazreti Mevlana bir hikaýany geçirýär. Bir adamlaň biri "Madam ya Rab, ya Rab, ya Rab" diýip Hudaý çagyrýanna. Bir gün şeytan maňa bir adamyň şekline bolupdyr. "Ey sen madam ya Rab" diýip ýöň. Bir Hudaý Taala'dan sen eşitdiňmi? "Lebbeyk abdi." Hay aydy we sen lebbeyk ey bendem diýäkadan sen madam eýem diýen hawa bendem diýip sen Hudaýdan bir ses eşitdiňmi diýipdir. Ol adam aýtdyr, "Dogry aýtýaň, men şuna 30-40 ýaşadym. Madam ya Rab diýip ýön bir gede eşitemek şon diýip kullen ya Rab diýmekligiň dogalaryny goýupdyr. Şeytan da goýdurypdyr maňa. Hızır aleyhisselam maňa sataşypdyr. "Ey adam" diýipdir, "sen ya Rab diýip çagyrýatdyň. Hiç sesiňin asmana gitmeýär" diýipdir. Ol adam aýdypdyr, "Ay mene ya Rab diýdim kän, bir gezek eşitmedim. Hawa ey bendem diýäkadan men eşitmedim" diýipdir. "Ay men Hudaýyň gafdyndan men kawullardan bolan bolmalyakadany goýdum şu ya Rab diýmem" diýipdir. Hazreti Hızır aýdypdyr, "Sen şu ya Rab diýip her gezekde saňa nesip etýär. Her gezekde diliňe ya Allah diýmek nesip etýär. Şol diliňe gelmekliň özü Hudaý saňa lebbeyk ey bendem dilemenden diýdi" diýipdir. Hudaý sen bilen gelakadan kepleşecek mi diýipdir. Saňa şu tawfigy berýär. Ey eýem diýmeklik nesip etýär, şu doga etmeklik nesip etýär, mübarek adyn agzyna götürüp ya Rab diýmeklik nesip etýär. Ey bendem diýip saňa yüzlenligi da Hudaýyň diýipdir. Sen şondan mahrum galyň, sen şonu goýdyň diýipdir. Şu ýani nesip etse şoň özi Hudaý Taala saňa ijabet etjeginiň alametidir ýaş Müslüman dogalla. Ve her hal doga etmek vazifemiz imme edip beter muhim zatdır. Bir wagtda bir ostatlaň biri şagirdleri bilen otika birden defa galypdyr, şagirdlerde galypdyr da. Oham şagirdlere aýdypdyr, "Bize sen galansaň gallyk" diýipdir. "Ýöne nämeden sen turduň" diýip ostatlaryndan sorapdyrlar. Ol ostatlara aýdypdyr, "Şu gafa açyk tutdy" diýipdir. "Gafyň agyndan bir däne it geçip gitdi" diýipdir. "Bir däne it geçip gitdi. Pirimiň, ostadymyň gafsyna ýatýan ite meňdeş gördüm. Şoň gafsyna ýatýan ite meňdeş bolansaň, hormat goýakydan şoň öwünden turdum" diýipdir. Yani men edep, ihtiram görün ostadyna, pirine şeýle men hormat goýdum diýäkydany gafsyna ýatýan itine hormat goýupdy da. Hudaý Taala barady da men doga etdim, Hudaý da men dogam kabul etmeýär. Nauzubillah, nihayeti bi edebidir, alem jahanyň eýesi. Ol Hudaý ki hayyun kerim, doga edenne bindeden meter utanýar näme ellerin sefredip, boş edip gaýtarmaklygy. Hudaý barady bi edepçilik musulman adamy gelişýän nädir? Ýaş mümin musulman dogalla. Ve her hal Resulullah aleyhisselam kän yalvarmana durdu diye Hazreti Ömer. Soňram Resulullah aleyhisselam bir urunny, bir başyny şeýtirip atdy. Wahy gelen wagtynda bir agyr ýagdaýla bolýarmyşdyk. Hudaý ýaşyla helak bolsa sen ibadet edilmersiň diýip ihlas bilen Resulullah aleyhisselam yalvaranda soňram wahy inmäne durupdyr. Hazreti Ömer aýtýar, bir Resulullah aleyhisselam başyny etek etdi, bir urunny agyr ýagdaýla bolýarmyşdyk wahy gelende. Ondan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek kellesini galdyra kadany şu aýany okymana durdy. Ayet indiripdir Hudaý Taala. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İz testaghithuna rabbakum fastajabe lekum anni mumiddukum bi elfin minel melaikati murdifin.
Zamaniki Hudaý Taala siz kömek isleyen wagtyňyzda Hudaý Taala sizin dogaňyzy kabul etdi. Sizlere müňdäni periştäni izi defeden asmandan sizlere kömek diýakydany inderdi diýip şol aýan Rasulullah aleyhisselam okuýar. O hamda Rasulullah aleyhisselam başyn galdyrakydany ebşir ya Ebu Bekir. Boşluk ey Ebu Bekir, Allah dogamyzy kabul etdi. Hal gelýän Jibril aleyhisselam diýipdir. Jibril perişte atyna minip gelýär, ardynda da müňdäni perişte bilen musulmanlara fethu nusret için gelýärler diýipdir. Allah dogamyzy kabul etdi diýip Bedir jeňinde müňdäni perişte Hazreti Jibril başlar walakadany musulmanlara arka walakadany gelýär. Hatta sahabalar aýtýar, hey jeňiň arasynda şu öwümdäki kafir bir fasilemiz ýok diýär. Şunu vuraýyn diýip barýan, birden yüzüne bir zat degýär, yüzü ýarty bölünýär. Garynda bir zat degýär, garynda ýartyndan bölünýär. Ýykylýar, ýataýan kafir adam. Näme bolan bilmäň alýatdyk, soňra gördük perişteli biz bilen diň gelip uruşdurlar diýdi. Hudaý Taala fethu nusreti iýerip Bedir jeňi musulmanlaryň şeýle Rasulullah aleyhisselamyň dogasy kabul bolup Hazreti Jibril müň perişte bilen asmandan gelýär. Ondan Rasulullah aleyhisselam mübarek kılcın alakadani öde telerinden çıkıp Hazreti Ebu Bekir Siddiq'de bir tarafına jeňe garşyn Bedir meydana garşyn gelakadani jeň etmäne durýar. Bir gaty uly jeň bolýar. Hazreti Abdurrahman ibn Ebu Bekir, Hazreti Ebu Bekir'in Abdurrahman diýen uly ogly şo wagtda kafirlaryň sefindemişdik. Hazreti Celaleddin Suyuti Tarihul Hulafa diýen kitabyny getirýär. Ebu Bekir Siddiq'in uly ogly kafirlaryň sefindemişdik. Soňra musulman bolandan soňra atasyna aýdypdyr Ebu Bekir Siddiqi. Laqad ahtaftali. Abdurrahman aýdypdyr atasyna, ey atam diýipdir Ebu Bekir Siddiqi. Saňa garşy nipdir bir okumy ýazdyrdım diýipdir. Bir rahat çekamal ýagdaý geldi. Dogry hedefimde boldum diýipdir. Emma sen atam bolansaň seni vurmadym diýipdir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr. Sen şükretmeňe öwümde durmanlarsyň. Sen oglum da bolsaň, batyl ýolda bolsaň, şo günde men Rasulullah aleyhisselamyň sefinde sende kafirlarda bolsaň, men ýazdyrmartym diýipdir. Men hedefimi üýtgetmerdim, men urartym sen diýipdir Ebu Bekir Siddiq. Yani imandan süreyim, dayawlyklaryny, wagan batyr adamdygyny şu kitaplarda nakl bolşuna görä belli bolýar ýaş musulman dogallar. Be her hal şol uly jeňde Bedir jeňinde 14 tane musulmanlardan şehit bolýar. Emma müşriklerden 70 nefer helak bolup 70 nefer de esir tutulýar. Be esirler barada Rasulullah aleyhisselam hemişe geňeşýärmiş Ebu Bekir Siddiq sahabalar bilen. Rasulullah aleyhisselam geňeşipdir. Bir 70 tane esiri näme deýliň? 70 nefere Ebu Cehl ýalyda helak boldy. Bir 70 tane esirler näme deýliň diýip Rasulullah aleyhisselam geňeşipdir. Hazreti Ebu Bekir bilen Hazreti Ömer radıyallahu anhuma. İmam Müslim'in rivayetinde. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýtdyr: "Ya Rasulullah, kavmuka ve ahluk." Ya Rasulullah, ey hemmes öz kavmyňda, hemmes öz taýfaňda, hemmes öz ähliňde, dogan oglanyň hemmes özümizden ya Rasulullah diýipdir. Ey hemmesin azad edeýli, la'allallahu ay yetuba aleyhim. Bilkim Allah bulara tawba nesip edip iman nesip edasynda ya Rasulullah diýipdir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq bular bagışlaýly. Emma Hazreti Ömer ya Rasulullah diýipdir Hazreti Ömer, ahrajuka ve kezzabuk. Seni Mekke'den çıkarıp göberdiler ya Rasulullah. Seni yalan hak peygamber dediler sana ya Rasulullah. Bular bağışlamak bolmar, her gaýsyny öwe getir tek tek boýullaryna alynypdyr. Bular bağışlamak bolmar, Mekke'den seni çıkardylar. Sana yalan diýdiler, tek tek bärliň getirip boýullaryny özüm alyn ya Rasulullah diýipdir. Rasulullah aleyhisselam aýdypdyr: "Sen misalyň ey Ebu Bekir Siddiq, eýni İsa peýgamberi men dediň sen diýipdir." İsa peygamber öz kavmi barada Hudaý Taalaga ýalbarýar. Maide surasynda in tu'azzibhum fe innahum ibaduk. Hudaýa şu bendeliň eger sen azap berseňe sene eýler bulada bendeliň. Emma we in tagfir lahum fe innaka antal azizul hakim. Eger bagyşlasaň da sen bir rahimli, sen bir hikmetli, sen bir gudratly Hudaý diýakydan Hazreti İsa aýtdy. Sene şular bagyşla diýip aýtdyň. Sene eýni Hazreti İsa men dediň ey Ebu Bekir diýipdir.
Emma ey Ömer, sen de meňzedin kime? Nuh peýgamberi meňzedin sen de dipdir. Nuh peýgamber öz kowmy barada ve qala Nuhur Rabbi la tazar alal ardi minel kafirin dayyara. Hazreti Nuh da qahar edaqydany Hudaýa ýeriň ýüzünde bir däne kafir goýma diýaqydan beddoga etdi dipdir. Sen de misalyň ey Ömer Nuh peýgamberi meňzediňiz size dipdir Resulullah aleyhisselam. Ve her Resulullah aleyhisselam bir meşveret bilen Hazreti Ömer'in kin goýup, bilen boýullaryny almaklygy goýakydan Hazreti Ebu Bekr Siddiq kan meşveretlerde Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in raýyny tutýanmışdyk. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in mübarek raýy bilen fidye alakydan bilen beraberlerinde mal alıp Umeyr ibn Wahab ýaly ulaqan sahabalar, soňram sahaba bolýarlar şu esirliň içinde bar. Emma muň öz taryhy bir gurrunma. İnşallah forsati bolsa ozulla bir aýtdyk, ýöne forsati bolsa öwde de aýdar. Esirleri Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in istisharesi bilen, meşvereti bilen Resulullah aleyhisselam azad etýär. Bedir jeňi şeýlelik bilen tamam boldy, ýaş mümin musulman dogully. İçindäki dersleri bilen şu mahalla selim Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in siretini aýdyk gezdik. Näçe jelese boldy, aramyza galmany hemişe gelip duran oglanlar we jelesäni 3 ýyl boldy başlanymyzda 3 ýyl bäri her jeleseden galman gelip durallar da we täze aramyza geldiňiz, mejlisimizi nurlandyrdyňyz. Hudaý Taala hemmeňizi kıyamet gününe yüzler nurlan ýerlerden etsin inşallah. Hudaý Tebarek we Taala aýdan eşderlerden kabul etsin. Hudaý Tebarek we Taala hemmeňiz her heftede işleňiz bolsa ýada bolsaňyz da galman geldiňiz. Hudaý Tebarek we Taala hemmeňize eserleňizde din, dünýä, ahiretlik, muhabbet, süýjülük we gönenmeklik goýsun inşallah. Bir jelese Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in mübarek siretiniň ahyrky jelesetdi. İnşallah ewdäki hefte doşanma ahyrky jelesemiz bolar. Ramazan aýdan öňçe kilas Ramazan aýdan öňçe tätil boljak. Ewdäki doşanma hayır dogaly bolar, ustatly tagzirli bolar. Galman hayır dogalardan inşallah şeriket edersiniz. Ewdäki hefte bir feslimizin ahyrky jelesesi bolýar inşallah. Emma geljek ýyldan meýlek ýene de Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in mundan meýlegi Uhud jeňlerde şeriket etýäni, soňram hilafet bolýar, halife bolýarlygy behar Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in mübarek siretini deslawyndan ahyryna geljek ýyllardan meýlek başlar. Ewdäki hefte inşallah hayır dualarda şeriket ederseniz galmany gaýrat edin geleweriň. Hudaý Tebarek we Taala din dünýäňiz abad etsin inşallah. Ötelleň ruhsat bolar ýaly bir elham 3 ihlas okyp eserde daşarda kulak asallaň umidwarlary dünýeden ötelleri täzeden köneden olan ruhlaryna bagyşlar. Okyber. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.